Salam eziz vatandaşlar, vatandaşlar benim bugün video çekmem sebebi düýn Halkyň Sesi YouTube kanalyndan bir video paylaşyldy Süleýmanyň jellatlary dep. İlk olarak Süleýman oglumyzyň we biwagt geçen vatandaşlarymyzyň ýat ýurtda kalan vatandaşlarymyzyň ruhlary şat bolsun, Allah rahmet eylesin, nur içinde ýatsynlar, ýakynlarynam Allah sabyr bersin. Ben bu videoyu görüp ýamanam köp duygulandym. Bu video emeği geçen vatandaşlarımıza hem köp sag bolsun aýtmak istedim. Soňam bu videoda ýene bir aýtmak istedim. Ilahi adalat diýen bir sistem bar. Ilahi adalat sistemi işläp duran. Bir gün bolmasa bir gün Süleýman oglumyzyň, ýat ýurtda galan watandaşlarymyzyň, bizleriň bilmeýän adyny bilmeýän gahryman watandaşlarymyzyň gany ýerde galmaz. Muny ýadyňyzdan çykarmaň haramzadalar. Bir gün bolmasa bir gün munuň haky ödenjek. Jezasyny çekjeksiňiz. Soňam bu wideoda hemme zat açyk-açyk ortada koýuldy. Açyp çykaryldy ortada. Fakir halk bilen haramzadalaryň ýaşaýyş durmuşy. Şulary görüp hem haly halk sesini çykarmay oturan, korkup oturan. Watandaşlar korkmaň. Korkmaň ular uje bizlerden korkup başlady. Korkanyň ilk sebebi hem ýollar ýapyk. Ýollary açanlary ýok. Näme üçin açan ýok korkup oturdylar. Bütün dünýada ýollar açyk. Hemme ýerde ýa meselä Türkiýä geliň görüň Istanbulyň Sultanahmet diýä bir semti bar. Şu ýerde bütün dünýadan turistler bar. Bütün dünýadan turistler geledi. Bizlerde näme üçin kiçine Türkmenistana ýany döwletiň ýoly ýapyk sebäbi näme munuň? Gorkup oturanlar bizlerden. Sebäbi şu. Korksa açsa başyna geljekleri bilip oturypdylar. Şunuň üçin korkmaň hakyňyzy trebuyt ediň. Korkmaň watandaşlar. Soňam şurada ýene bir belläp geçjek zadym. Başga döwletlerden kömek sorap oturan watandaşlarymyz bar. Meselä Russiýadan, Russiýadan kömege garaşyp oturan, OBSE-den kömege garaşyp oturan watandaşlarymyz bar. Garaşmaňlar watandaşlar. Boş şu. Näme üçin diýende, bizlere bizlerden başga hiç kim kömek etmedi. Men öňem belläp geçdim muny, häzirem ýene belläp geçjek, her zaman belläp geçjek. Bizlere öz halkymyzdan, özümizden başga hiç kim kömek edip bilmedi. E, aýda otup dine Halmyrat aga. Postoýanam aýdady şu gep. 30 ýyllap bize ýüz tutduk diýdi OBSE. Bizlere hiç bir jogap gelen ýok diýdi. Gelmedi hem jogap. Gelmedi hem. E, kömek etmeye gelen adam, ýagny gelen halk, döwlet özüniň bähbidi üçin geledi. Muny ýadyňyzdan çykarmaňlar watandaşlar. Häzir bizler e, Türkiýede başga ýurtlarda kul bolup ýörýän bolsak, soň özümiz topraklarymyzda başganyň elinde öz topragymyzda kul bolarmyz. Soňam mesela geçen sene wuzdan adamlar geldi daşary ýurtdan. Halkara saglyk guramasyndan. Näme kömek edipler, näme edip bildiler? Pandemiýanyň kaýnap duran, bütün dünýada kaýnap duran wagty Näme dediler, Türkmenistanda pandemiýa ýok, wirus ýok diýip kisesine puluny alyp gitdiler. Hiç zadam edip bilmediler. Şunuň üçin hiç kime hem ynanmaň watandaşlar, haýyş sizden. O ýalan gep o OBSE gidip köme OBSE kömek ededi, başga ýurtlar kömek ededi. Sadece öz bähbidi üçin kömek eder size. Soňam näme başga ýurtlar bilmedismi şu bolup oturan zatlary? Ýagny Bilimli analitikler bar güçli güçli. Hemme zady görüp oturypdylar. Şu ýerleriň edip oturan işlerini, halkyň aç bolup şu neç saat sabahyň dördünde, beşinde oçura durup bir çörek üçin propiska sorup oturdylar. Bir çörek üçin propiska sorup oturdylar watandaşlar. Bu nerden çykan gep? Şunuň üçin şulary görüp, şulary eşidibem sesiňizi çykarmaý başga ýurtdan kömek sorasaňyzlar men uje aýtmaga gepim galan ýok. Soňam ene Sapar aga, Halmyrat aga, Kemine, Aýdyn her çykyşynda, gepleşinde belläp geçýär, onluklary dörediň dep. Onluklary dörediň. Özüňize ynanyň, başga ýurtda, başga döwletlere ynanmaga gerek ýok. Özüňize ynanyň, deş-töweregiňizde garyndaşlaryňyzdan başlaň toplamaýa. Gepleşik geçiriň. Bir, bir gezek düşünmese iki gezek, iki gezek düşünmese üç gezek gepleşiň, düşüniş, düşündiriş geçiriň. Hazır boluň. Näme depdiler? Eliň güçi, seliň güjü. Şunuň üçin bir-birimize inanyp, bir-birimize güwenip, el-ele tutuşsak, bu haramzadalary tizräk ýeňeris diýip düşünýän. Sag boluň watandaşlar.